Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäde salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 262-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ilki bilen hemmejaňyzyň Gurban bayramyňyz mübarek bolsun, sadakalaryňyz, doga dilekleriniz kabul bolsun. Dostlar, taýin bolsaňyz, göni täzeliklere başlajak. Bu hepde gyzykly täzelikler bar. Türkmen rapynyň iň köne we iň gowy rapçylary bileleşip klip çykarpdyrlar. İçinde kimler tanaýaňyz we köne gowy rapçylardan kimler ýetenek şu kliba tesirlerde belli. Köne mektep, birinci edep, doğru söyleyiş, doğru hareket. Köne mektep, birinci edep, mektebe baran ýaly, birinci edep. Köne mektep, birinci edep. Eniki täze klip, ssenariýal klip Söhbet Jumaýew'dan öýkem bar. Yarın bilinsin yekelik meninki. Bu sevgiden baki öýkem bar. Amalia ýene sıçraya milyon, berekella ütgüşük we bet klip bolupdyr. Dünyalı milyon, yanımda yönefon, görüngde her kimi, üt koyan hamilon. Dünyalı milyon, yanımda yönefon. Yine bir ssenariýal klip Söhbet Bayramow'dan bağışladım. Bağışladım, Allah bağışlasın seni. Unuttum seni, keşfini sen yüzünü. Uğrunu yap, başkasına tap. Neme diyeyin, men bağışladım. Celil täze klip ödürläpdir Sergezdan we klipde ssenariýa bar. Celil üçin ütgüşüklük. Sen Sergezdan, ne? Ömkülük yok seninle azap. Bollum Sergezdan. Durdu, Baht Aydymyň atly klibini çykardy. Sen menin bir arzum, sen menin baht aydymym. Sevgi hakda sorulsa, senin adyň aýdarym. Eniki täzelik cover täzeligi Begenç Öğreden Tryakinim. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim, teryakinim. Inni Elias Guganyň soruny, geçenki soru kim bildi we täze soru näme gelin göreliň. Assalamu alaikum mediatymy, hemmeňiziň Gurban bayramlaryňyz gutly mübarek bolsun. Geçen sapar berilen soraň jogabyny Magtumguly 1992 diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazma başarypdyr. Şeýlelikde 100 man adam şoňa Magtumguly bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene bir täze sora we ýaňy ýakynly türkmen hip-hop sungatynyň könelerinden köne mektep diýen aýdymyna Abdudaýynyň Fresh Kemişe soňuna çenli durjaklardan diýen setirinden soň haý setirigi diýär. Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, Kemişe ýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmeňize sag bolun. Empo şajana hip-hop dünýäsinden başlaýas Abdudaýy Jengel 4. İza ballı otir, sanap kaşimen öňde otin. Jungle daşly ýollara barýazyndım, başymen goýdum at. Renkli daşly iza ballı otir, sanap kaşimen öňde otin. Jungle daşly. Batur Muhammedowdanam bir näçe täze aýdymma, garagumlygy derdime derman. Garagumyň ýaylasyna, şolgy ýyllaryň arasyna, bardy meniň seýen gydym, hatyn bardy jorasyna. Yine bir MP3 aýdymy Didar Nurberdiýewden Knockout. Kim kaldı geriye bak, bir ben kaldım. Beni de yak gitsin, bitsin. Her acıya dayanır kalp ama son darben knockout. Sonu geldi bu filmin, bitti. Yine bir täze aýdym, täze ýüz Fit Carvilla Gideli. Gideli,
Hiç kimim yok yerine. Vedayat bu yerler, vedayat bu yerler. Yor gidelim, elime koyurma. Beni yalnız soyma. Cuma Murat Kasimov'un dinleyiciler için gow täzelik bir näçe aydymy YouTube'a yüklendi. Bir şekere çıkıp aylanıp gördüm ovadan bir bedel gördüm. Oy bedel yılları diydi bakmana, bak şey aydım bir ay toyumdu. YouTube täzeliklerine gelenmizde betbelli durman täzelik ödürlüğe aşağıda silkalary koyup geçen. Bir video çekme üçün näçün energiya toplayan? Men enerji hiç ele toplamak, energiyam şunlar özü geliyor. Yani oyanyan sразу energiyalı. Mama. Yine bir YouTube täzeligimiz Rahat Şarif'ten toy hakda gepleşiğin 2. bölümü. Şu zatlar doğru mu yanlış mı ve ne hili ne için? Sonra düşündünüz mü? Hava. Onda siz devam ediyorsunuz. Nekeret rahat. Köp ne tamada olanlar rahat bolýar. Sana şu sizin toyga barşyn başgaça diýerler bolýar. Indi gelýän köňleri ýatlaşarjymyda Hacı Ýazmamedov adaglim. Şağalıktan fin adalıyım fin menin evine koydum. Elvanını zeydim, bağrımla neydim. Namusla koydum, adalıydım. Yine bir köňleri ýatlaly, saýkdäli, içimdäki harasat. Köçeler meni tanayar rapte yaşuli. Kirli sakal, qyşyk diş gaşuli. Köçe diýdi görmedim sendey rapa aşygy. Diýdim görünen artık maç sorma yaşymy. Yine de men yeke köçede adamım yok yanımda käte öçümde. Käwat özüm başga wagtda keller tejenne käte özümi ýigrenýän aklym göçegne. Uxoladyan sada gulagy söze döküp başlaýar dodoklar ilhamy tikenekli. Indi gelýär tesirleri okumaş hajamyda ilkinji tesir alyp bayrak gazaran dostumuz Magtumly özgäň bagty boldun sen söýgülim. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Maksat Hanmedov. Meje temüssünni gatgowy iş alyp barýaňyz. Tügeleme Allahan sizi gözden dillen gorasyn diňe öňe. Köp sag bolun. Indiki tesirimiz ogul baz salam altın sana gowmy siz gow alyp barýaňyz öze welin şu ilkinji ýazan däle gow ýazan tesir okusaňyz gow bolar. Hem üçin ýazma üçin hem siz üçin has gow bolar. Şuňal tesirler sanquatlar köp gelip başlady. Ýakyn wagtda karar berer we başga da şular ýalyp pikirleriňiz bar bolsa hökman tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz öwezi salam altın mejitamy işgärleri gow alyp barýaňyz işiňizde üstünlük taşarýar türkmen bagşylaryna täzeliklerini goýsaňyz gowy bolardy. Agza sanyňyz hem köpeler diýen. Biz taşarýar türkmen aýdymçylarynyň aýdymlaryny goýýar, tanaýanlamydan. Belki tanamaýanlamydan bardyr, siz tesirlerde belläp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Didar Annay. Salam altın we mejitamy agzalary sizden kiçirä haýyş bardy. Öňkü aýdymçy amaç barly, ýüze gepleşe çağırmaňyzy haýyş etýäris. Nesip bolsa biz hem aýdar, siz hem özüňiz köp ýazsaňyz has beýenip geler. Geçen hepde size sorapdym, Tanyukolla nire aýtýaňyz, näme etýäňiz diýip hemme jaňy tesirlerini okudum. Şolaň biri Ýöneköýden Kanyukolla nesip bolsa Dubaýa gitjek, din jaljak, aýlanjak, keýp etjek, okuw işler aradalary ýatdan çykarar ýaly mejitamy diňe öňe udaç. Köp sag bolun, sagamanja din jalyň. Dostlar, bu hepde täzelikleri ýer bilen gelip ýazga geçirýäs. Bayram bolsa-da sizi täzeliksiz goýamjak we şeýlelik bilen bölümi jemleýän iň esasat özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Gürläp bilemok, agyryp durka. Ne? Däli etene bolly başga kim etmeli to? Bilmiyorum. Bu değişik böyle ha yapıyorsunuz da. Ben senin tiryakinim. Hip hop şarkıcına hip hop şarkıcına
pop şarjı yok mu bize? Yani ne yani? Tamam, dediğin celleyemezsin. Nasıl yani? Nasıl yani? Medyatım